Bahar pastynyň ilkinji günlerinde Aşgabatda möhümleýin dümek keteli ýaýrap başlady. Paýtatda ýaşaýjylar öňüne alyş çärelerini güýçlendirip dem alyş ýollarynyň möhümleýin tolkunundan goranmaga çalyşýarlar. Şu günler paýtatda dümek keseliniň täze tolkuny döreýär. Yerli ýaşaýjylar köpçülük yerlerinde agyz burun örtüklerini geyip virusdan goranmaga çalyşýarlar. Diýip bir paýtatda ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Näsaglar üskülewik beden gyzgynynyň ýokary galmagy we dem gysmaýaly alamatlardan şikayet edýärler. Köp hojalykda dümek keteli birnäçe aýlap dowam edýär diýip bir yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň dürli sebitlerine şu ýyl gyş pasyny, hususan ýanwar-fevral aýlaryna keselçilik hadiseleri artdy. Ila tarasyna dem alyş ýollarynyň ýokunç keselleri ýaýrady. Azatlyk radiosynyň habarçylary yerli hastahanalarda näsaglaryň köpelmegi barada habar berdiler. Ýanwaryň başlaryna marly lukmanlar dümek alamatlary bilen hastahanalara ýüz tutýan adamlaryň efekli köpelenigini gurrun berdiler. Türkmenabatda näsaglara köplenç öýlerini bejerge almak maslahat berildi. Şeýle-de hastahanalara sığmadyk näsaglara saglyk öýlerini bejerge almak barada görkezme berildi. Käbir keselhanalarda we saglyk öýlerini lukmanlar şefagat uýalary diýinç günlerini hem işlemege mejbur boldy. Ýokunç keseller hususan uly ýaşy adamlarda we kiçi ýaşly çağalarda agyr geçdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan paýtatly ýaşaýjylar ýurdun saglygy goraýyş ulgamyna dowam edýän nowsanlyklara üntü çöküp ýylatyň saglygyny goramaga gönükdirilen döwlet maksatnamalarynyň durmuşa geçirilmeýändigini we Türkmenistanda adamyň saglygynyň ýyly-ýyldan gowşaýanyny aýdýarlar. Saglyk işgärleri ykdysady kynçylyklaryň azyk howpsuzlygy boýunça dowam edýän problemlaryň adamlaryň saglygyna zarar berýändigini, çağalaryň kiçi ýaşdan zerur vitaminlerden, beloklardan mahrum ýetişýändigini, bu ýagdaýyň bolsa uzak möhletde halkyň keselçilige garşy immunitetini gowşadýanyny aýdýarlar. Dermanhanalarda daşary ýurtlardan getirilýän dermanlaryň, vitaminleriň, biogoşundularyň bahalary ören gymmat. Maşgalalarda çağalara kiçi ýaşda berilmeli iýmit önümlerini satyn almagy mümkinçilik bolmaýar. Çağalar süýtden kesilenden soňra hojalyklarda bar bolan iýmit önümleri bilen oňmaly bolýar. Şeýlelikde çağa daşardan awanýan kesellere garşy tebigy immuniteti gowşak adam bolup ýetişýär. Diýip bir saglyk hünärmeni Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Onuň sözlerine görä bu ýagdaý ýyla tarasyny möhümleýin ýokunç keselleriň agyr geçmegini we uzak wagtlap dowam etmegini alyp gelýär. Adamlar bedeni üçin zerur bolan beloklary, mikroelementleri we vitaminleri öz wagtynda alyp bilmän soň her ýyl pasyl çalşanda köpçülükleýin hastalyga sezewar bolýarlar. Sebäbi immunitet gowşan soň bedeniň dümege garşy goranyş ukyby pesegatçýar. Diýip hünärmen aýdýar. Türkmenistanyň hökümeti paýtagy Aşgabatda we Sewit merkezlerine gurulup ulanylmagy berilýän saglyk deskalaryny, köp ugurly hastahanalary we almy klinik merkezleri saglyk pudugyna öýtüşleri subutnama hökmünde hödürleýär. Ýöne ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklar, azyk howpsuzlygy bilen bagly aladalar sagdyn jemgyýete wehim salýar. Sowetler döwründe mekteplerde, edara karhanalaryň naharhanalaryna hepdeniň her penşenbe güni balykdan taýýarlanan tagamlar hödürlenerdi. Dermanhanalarda vitaminler we beýleki immun ferişdeleri ýeterlik bolardy diýip uly ýaşly bir ýaşaýjy gurrun berdi. Häzir ýylatyň saglygy täzirçilik gazanç çeşmesine öwrülip barýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Mary welaýatynyň ýol öten etrafynda musulmanlaryň mukaddes hasaplayan Ramazan aýynyň dowamında dukanlarda alkogolly içgileriň sowdasy bir ay möhlet bilen ýatyryldy. Polisiýa işgärleri dukanlara reýt geçirip, sowda tekçelerindäki spirtli içgileri ýygnaýarlar. Telekeçiler gadançylyk barada öňünden hiç ýyly duýduruş edilmändigini we polisiýanyň pursatdan peýdalanyp para almak çäresini güýçlendirendigini aýdýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 13 martda Sewitden maglumat berdi. Etraf polisiýasynyň işgärleri dukanlara aýlanyp arak, konyak, vino, piwa satýanlary gözleýärler. Spirt içkileri satýan telekeçileriň ähli alkogolly içkileri ýygnalyp alynýar. Dip ýagdaýlardan habarly yerli telekeçi anonim şertde gurrun berdi. Gadançylyk spirtli içkileri satmagy ruhsatnamasy bolan ýa-da bolmadyk ähli telekeçilere degişli. Ruhsatnamasy bolan telekeçiler öňünden duýduruş edilmändigini aýdyp, spirtli içkilerini bermekden boyun gaçyrýarlar. Polisiýa işgärleri bu söwdegärlere düzgün bozondow barada jerime ýazmak we işlerini kaziýete geçirmek bilen haýwat atýarlar. Olar maňa saňa düzgün bozondowyň we orada aýynda raýatlara spirt
spirtli içkileri açaçan hödürländiğin barada jerime yazacak ve işini kadiyete geçirecek diýdiler. Kadiyete geçse işin uzajağını ve has köp ziyan çekeceğimi bilip olar bilen düşünüşmäge, ýagny para bermäge razy boldum diýip ýoly tönlü telekeçi aýtdy. Şondan soňra polisiýa işgärleri telekeçe 3000 manadyň 4 çüýşe aragyn, 2 çüýşe konýagyň we azyk önümleriniň öwedine spirtli içkileri satmaga ruhsat berdiler. Polisiýa işgärleri solary bersen göz yumaly, ýöne dukanyň tekçelerinden spirtli içkileri dolu aýry diýdiler. Sol bir wagtda olar spirtli içkileri gara plastik paketlere salyp gidilin, diňe tanys bilislerime tatyp biljekdigimi hem aýtdylar. Näme tanys biri gelse spirtli içkilerin tatmaýandygymy aýtmagymy hem tawsyrdylar. Dip telekeçi bellidi. Azatlyň bu ýagdaýlar barada etrawyň polisiýa bölümünden telefon arkaly tesvir almak synanşyklary oňy netije bermedi. Türkmenistanyň alkogolun ziyanly täsiriniň öňüne almak hakyndaky kanununda Remezan aýynda alkogolly içkilerin satuwynyň çäklendirilýändigi ýa-da gadagyn edilýändigi barada hiç sat aýdylmaýar. Şeýle-de ýurtda alkogolly önümleriň lomay we bölek satuw sewdasynyň düzgünlerini işläp düzýän we tasdiklaýan Türkmenistanyň Sewda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginiň web saýtynda hem bu gadagynçylyk barada hiç ýyly maglumat göze ilmeýär. Ilatynyň aglawy bölegi islam dinine uýan ýöne dünýäwi döwlet bolan Türkmenistanda häkimetler alkogolly önümleriň sewdasyna wagtal çäklendirmeleri girizýärler. 13 martda Köytönnak etrafyndaky Lewap sement zawodynyň ikinji tapgyry ulanmaga berildi. Onuň ýylly 1 milyon tonna sement döndürmäge niýetlenenligi aýdylýar. Türkmen medeniýeti bu dawaranyň prezident Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyny geçirilendigini habar berýär. Zawodyň birinji tapgyry 2013-nji ýylyň fevral aýynda açyldy we onuň täze iş orunlaryny döretmekde. Guruluşlary ýokary hilli sement bilen öpçün etmekde. Daşary ýurtlara satylýan guruluş garytlarynyň möçberini artdyrmakda uly ähmiýetiniň bolanlygy aýdylýar. Emma çeşmeler täze zawodyň täze iş orunlaryny açmaýanlygyny, onuň köne zawodyň işgärleriniň hasabyna işletiljekdigini aýdýarlar. Tadahanyň anyklaşdyrman ýazmagyna görä, Türkmen Enzam Hojalyk Jemgyýeti tarapyndan Lewap sement zawodynyň birinji tapgyrynyň golaýyna gurulan täze zawodda dünýäniň öňde barjy önüm önürjileriniň ýokary hilli ölçeglerine laýyk gelýän enzamlar oturdyldy. Emma zawodyň döwlet gaznasyna düşen bakasy, onda döredilen täze iş orunlarynyň sany, işleriň aljak aýlyklary barada hiç sat aýdylmaýar. Döwlet eýçiliginiň häkimetli otuň bir taraply tasdiklamalaryndan tapawutlykda sosial media syzyp çykkan maglumatlar Lewap sement zawodynyň birinji tapgyrynyň we onuň golaýyna urulan ikinji tapgyrynyň golaýdaky owalaryň ýaşaýjylaryna uly ekologiýa aladalaryny döredýänligini işaret edýär. Şunun bilen baglykda Azatlygyň ýerli habarçysy bu zawodyň birinji tapgyrynyň iş, önümçilik ýagdaýy bilen gyzyklandy. 2013-nji ýylda açylan sement zawody Sugneçelini giýje gündüz işläp gaty könüldi. Has anygy ol zordan diýen ýaly işleýär. Her aýda bir guraly döwülýär, bir stanogy hatardan çykýar. Netijede zawodyň işini taklamaly bolýar. Diýip Azatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde gurulşan ýerli hünärmen aýtdy. Onuň sözlerine görä, mundan 2 ýyl öň bu zawodyň uly daşlary owradýan we ügeýän uly enzami hatardan çykyp önümçiligiň 6 aý çemberi togtatylmagyna sebäp boldy. Sonda sement bahalary tas 3 hisse gymmatlady. Haltasy 100 manada ýetdi. Häzir 40 kilogramlyk halta elde gapgyrylan sementiň bahasy 28-30 manat. Diýip hünärmen aýtdy. Täze kärhany ýerli çeşmäniň tasdiklamagyna görä 2021-nji ýylda ulanmaga berilmeli. Emma onuň gurulşy pandemiýa wagtynda ýoly baglanan daşary ýurt hünärmenleri getirilmeli enzamlaryň getirilip bilinmezligi sebäpli giýjäge aldy. Resmi habarda zawodyň gurulşynyň giýjikdirilmeginiň mümkin bolan sebäpleri barada hiç bir zat aýdylmaýar. Anonimlik şertinde gurulşan ýerli synçynyň maglumatyna görä, zawodyň gurulşynyň giýjikmegi maliýe üpçünçiligi, hasanygy döwletiň öňe ýeterlik terişde goýbermezligi, saklanyp galýan konvertasiýa kynçylyklary bilen bagly boldy.